Esselamu Aleyküm izleyiciler. Türkmenistanlılar, davanlar, ölüm. Nesiletse giyicik yöne. Öylece vay başlardı veri. Devam ettik geleyim bir. Milletimiz var nesip olsa Türkmen diline. Kur'an'ı okavatırız. Dün 45. El-Casiye süresini okuduk. Bugün hem nesip olsa 46 Ahkaf, 47 Muhammed, 48 Fetih, 49 Hucurat ve 50 Kaf sürelerini okarız inşallah. Bismillah. Ahkaf suresi Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam'ın Mekke'de yaşayan dövrün ahırlarına inip ol 35 ayetten ibarettir. Ahkaf sözü kum depeleri diýmegi aňladýar. Bu söz surenin 21. ayetinde azalýar. Ahkaf suresi Havamim süreler toparynyň iň soňky suresidir. Bu surede Mekke'deki hak dine karşı çıkanların at halkı ýaly helak ediljekleri barada duýdurylyp, Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın peygamberligini kabul etmelilikleri habar edilýär. Sürenin ahyrynda bolsa Kur'an-ı Kerim'i dinläp, dogry ýola giren jynlaryň beýleki jynlara hak dini habar bermek üçin gidendikleri beýan edilip, kejirlik edýän kapyrlara ibret almaklygy ündelýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ha-Mim. Bu kitabı indirilmegi kudreti güçlü hikmet eyesi Allah tarafındandır. Biz asmanları, yeri ve onların arasında kıdaatları boş yere derdi hak ve hikmet bilen belli vakta çelli yarattık. Emma kapırlar özlerine duydurulan zattan kıyamet gününden yüz övreyerler. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Allah şehadet koşuyanlara siz Allah'dan başka çağırayan zatlarınız barada haber verin. Olar yerden nämen yarattılar? Görkezin bana. Ya da onların asmanında da şehrleri var mı? Eğer doğruçul olsanız bundan Kur'an'dan ön gelen bir kitap ya da ılımdan bir kalındı getirin görelim deyip aydı. Düşündürüşü. Bu yerde ön kitaptır maksat Allah tarafından iyi verilen ilah kitaplardır. Ilımdan bir kalındı olsa önkü peygamberlerin öğreden talimatlarının kalındılarıdır. O kitaplarda Allah şehadet koşmaklık inkar edilýär. Özünün dilegine ta kıyamet gününe çeli cevap berip bilmejek hem de özlerinin edilýän dilegden bir haber bolanlara vaada edip Allah'dan başkasını çağırayan kişiden has adaşan başka kim bolup biler? İnsanlar dirildirip mahşer meydanına cemlenilende Allah'dan özge çağırılanlar olara özlerine sığınyanlara düşman bolurlar ve onların özlerine ibadet edendiklerini inkar ederler. Olar bizim ayetlerimiz açaçan okulan mahali inkar edenler özlerine gelen hak Kur'an barada bu bir eşkar cadıdır dediler. Ya da olur Kur'an'a onu Muhammed aleyhissalatu vesselam tosladı diýerler mi? Olara ait, eger men onu toslan bolsam, onda siz Allah'dan bana gelecek saady def etmege güýjüňiz yetmez. Ol Allah sizin ol Kur'an hakda näme haýsy pikire çümüp durandygyňyzy has gowy bilýändir. Meniň bilen sizin aramyzda şaýat hökmünde ol yeterlikdir. Ol bagyşlaýjydyr, rahim şefaatlydyr. Ait, men peygamberlerin içinden peygamberliği başladan ilkinci peygamber däldim. Men geljekde özüme ve size näme ediljekdigini bilmeýärdim. Men diňe özüme wahy edilene tabyn bolýarym. Men diňe bir äşkär duýdurujy peygamberdirim. Ait, siz aydın, eger Kur'an Allah tarapyndan gelen bolsa, siz hem onu Kur'an'ı inkar edýän bolsaňyz, İsrail oğullaryndan bir şaýat hem hökümleri onun Kur'an bilen deň bolan Tevrat'a şaýatlyk edip iman getiren bolsa, siz iman getirmän tekebbirlenseňiz, sizden has zalim kim bolup biler? Allah zalimler kowmuny dogry ýola gönükdirmez. Düşündürüş. Bu yerdeki şaýat Medine'de Tanimal Yahudi alimi bolan Abdullah ibn Salam ýaly
İslam'ı kabul edenler göz önüne tutulýar. İnkar edenler, iman edenler barada. Eger bu Kur'an hayırlı zat bolsady, biz bu musulmanlar ona iman getirmekte bizden öňe geçip bilmezdiler diýdiler. Olar onuň Kur'an bilen dogry ýol tapyp bilmän soňlar bu bir köne yalandyr diýerler. Mundan Kur'anyň öň ýol görkeziji we rahmet bolan Musa aleyhissalamyň Tewrat kitaby bardy. Bu Kur'an bolsa zulüm edýänleri duýdurmak we ýagşylyk edýän musulmanlary başlamak üçin Arap diline indirilen ve Tewraty tasdikleýiji bir kitapdyr. Tahqiq iman getirip Perwerdigarymyz Allah diýenlere soň hem dogry ýolda görenlere gorky howp ýokdur we olar gamgyn hem bolmazlar. Olar cennetiň eýleri bolup eden ýaxşy işlerini syýla hökmünde ol ýerde ebedi galarlar. Biz insany ene atasyna ýaxşylyk etmegini wesiýet etdik. Sebäbi enesi ony kulpet bilen göwresinde göterip onu kynçylyk bilen dograndyr. Onun ene göwresinde göterilmegi we süýtten kesilmegi jemi 30 aýlap dowam eder. Ahir insan güç kuwwata ýetip 40 ýaşyna girende ey Perwerdigarym, sen maňa we ene atama beren nygmatyňa şükür etmegi, şeýle-de seniň razy boljak ýaxşy işi berjay etmegimi hem de zürriýatyň hakda hem maňa haýyrlysyny nesip et. Ey Allah'ım, taqiq men tawba etdim ve musulmanlardan boldum diýer. Eden iň ýaxşy işlerini, tagat ibadatlaryny kabul edip erbet işlerini, günahlarını bağışlajak ol kişilerimiz cennetleriň arasynda bolarlar. Bu olara wada berilen çyn wadadyr. Käbirleri özlerini imana çağıryan ene atalaryna of size menden öň ýaşap geçen niçeme nesiller ölüp ýekijis hem dirilmegedigen bolsa siz meni mazaryndan dirilip çykarmak bilen gorkuzýarsyňyzmy diýeninde olar ene atasy Allahyň penasyna sygynyp haýp sana iman getir. Taqiq Allahyň wadasy hakdyr diýerler. Ol bolsa bu öňküleriň erteklerinden başga zat däldir diýär. Ne? Olar özlerinin öňki ýaşap geçen insanlardan ve jinlerden ummatlaryň içinde özlerine söz, azap, hakikat bolan kişilerdir. Taqiq olar ziyan çekenlerden boldular. Hemmeleri özlerinin eden işlerinin neticesi doğru gaýtarylyp beriler ýaly eden işlerine göre dereceleri vardı. Olara hiç zulüm edilmez. Ol bunu kapırlara dowza howdy görkezilip siz ähli ýaxşylyklaryňyzy dünýä ýaşaýşyňyzda giderdiňiz. Olardan peýdalandyňız. Bes bugün bolsa size ýerde dünýäde nähak yere hakdan ýüz öwürüp tekip bilenendiňiz ve ýoldan çykyp paçkylyk edendiňiz üçin sizi pese düşürjek azap bilen ceza beriler diýler. Ad kowmynyň dogany Hud aleyhissalamy ýatlar. Ol özünden öň we soň bir näçe duýdurjy peýgamberleriň gelip geçen ýeri bolan Ahkafda kowmuna ýeketäk Allahdan başgasyna ibadat etmäň. Taqiq men siziň başyňyza iňjek uly bir güniň azabyndan gorkýaryn diýipdi. Düşündirişi Ahkaf yer ýurt ady bolup Arap ýarymadasynyň günorta gün batarynda ýerleşýändir. İlk wagtlar bu ýerler bagly bakçalyk yer ekeni, emma soň ol ýerler gowrap galypdyr. Häzirki wagtda ol ýerde ýaşaýy saklanyp galmandyr. Olar sen bize bizim hudaýlarymyzdan ýüz öwürmegimiz üçin geldiňmi? Bes eger sen dogurçul bolsaň bize wada berýän zadyny azabyny getir diýdiler. Ol Hud aleyhissalam taqiq onuň azabyny, ilmini, wagtyny diňe Allah bilýär. Men size diňe özüme berilen zady getirýärin. Ýöne men sizi nadalyk edýän kowum hökmüne görýärin diýdi. Bes olar ony azaby öz jüleglerine tarap illigine ýaýrap gelýän bir bulut hökmüne görenlerinde bu bize ýağış ýagdyrjak bulutdur diýdiler. Hud aleyhissalam ýok, ol siziň gelmegini howlugan zadyňyz bolup içine jepir jepaly azap bar bolan yerdir. Ol yel
Perverdigarlyň emri bilen ähli zady ýykan ýumran eder diýdi. Şeýdip olaryň hemmesi helak boldular. Olaryň diňe meskenlerinden başga hiç zatlary görünmez boldy. Ine biz günäkär kowmy şeýdip cezalandyrarys. Kasam bolsun, biz olara size bermedik mümkinçilerimizi, güýç we mal mülk berdik. Olara gulak gözler hemde kalplar berdik. Emma olara ne gulaklary, ne gözleri, ne de kalpları hiç kili peýda bermedi. Sebäbi olar Allahyň ayatlaryny bilip durup garşy çykýardylar. Netijede olaryň äsgermezçilik edýän zady azap olary gurşap aldy. Ey Mekkeliler, kasam bolsun, biz siziň daş töreňizde ýerleşen bir näçe owa şäherleri helak etdik. Biz olaryň imana dolanmaklary üçin ayatlarymyzy öwren beýan etdik. Käşke olara Allah ýakynlaşdyrar diýip, Allahdan başga tutan hudaýlary kömek etsedi. Tersine olar putlar olardan daşlaşyp ýok bolup gitdiler. Ine bu olaryň tostan ýalanlarydyr we atýan töhmetleridir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz Kur'an dinlemekleri üçün senin ýanyna jynlardan bir kowmy berdik. Olar onun ýanyna gelenlerinde biri-birilerine ýuwaş bolun diýdiler. Kur'an okulyp gutaran soň olar öz kowmlaryna duýdurmak, habar bermek üçin izlerine öwürlüp gitdiler. Olar jynlar, ey kowmumyz, biz Musa'dan soň indirilen, özünden öňküleri tasdiklayan, hak we hakykata hemde dogry ýoly gönükdirýän bir kitap dinledik. Ey kowmumyz, Allahyň ýoluna çagyrýan bu çakylykçynyň çakylygyna jogap berip kabul edin we ona iman getirin. Şeýtseňiz Allah hem sizi günahlarınızı bağışlar ve sizi celir cephaly azapdan halas eder diýdiler. Düşündirişi, bu ayetden jynlaryň Musa peýgamberi we belki peýgamberleri inen kitaplary hem anandyklary belli bolýar. Bu hadiseden soň jynlar topar bolup peýgamberimiziň ýanyna gelip musulman bolýarlar. Kim Allahyň ýoluna çagyrýanyň çakylygyna jogap bermän, kabul etmese, ol hiç haçan hiç ýerde Allahyny ejizledik, onuň jezasyndan gaçyp sygyp bilmez. Şoňa ondan Allahdan başga hiç bir dost ýarlar, hoslar hem ýokdur. Olar äşkär azaşmaklaryň içindedirler. Olaryň, kapyrlaryň asmanlary we ýeri yaratmak bilen hem hiç şeýle ýadamayan Allahyň ölüleri diriltmäge güýjüniň ýetýändigine heniç hem akyllary çatmadymy? Hawa, elbette onuň ähli zada güýji ýetýändir. Ol gün kapyrlara dowza hody görkezilip, ine bu dowza hody hakykat dälmi diýip soraganda olar, hawa, Perwerdigarymyz, kasam bolsun, hak eken diýerler. Allah olara inkar edendiňiz üçin hany azaby dadyň diýler. Şonuň üçin ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen hem Nuh, İbrahim, Musa ve İsa aleyhissalam ýaly beren tutan ýerli peýgamberleriň sabır edişleri kimin sabır et. Olara azabın gelmegi üçin howlukma. Olar özlerine wada edilen azaby gören günleri dünýäde gündizin diňe bir tagady salymy galan ýaly bolarlar. Bu olara bir duýduruşdur. Heýde ýoldan çykan pasyklar kowmundan başgasy helak edilermi? Sadakallahul azim. Ahkaf suresini okudyk, 47 Muhammed suresine geçýäris. Muhammed suresi Medine'de inen sürelerden bolup 38 ayetden ibaretdir. Süre adyny Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in adından alındır. Bu sürede Allah'ın ýoluna gazawat etmek, oljalar, yesirler ve münafıklar barada gurrun gozgalýar. Allah'ın mömin bendelerine berýän kömegi üçin gerekli şertleri beýan edýän bu süre öten milletleriň ýok bolup gitmekleri bilen baglanşykly jebir sistemler münafıklaryň ýüzüniň terdeleriniň sıyryljakdygy, dünýäniň pany, ahiretiň bolsa ebediligi barada habar berilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ol Allah inkar edenlerden kapırların ve insanları Allah'ın yolundan sowyanların amallarını pucu çıkardı.
düşündürüşi. Mekkeli sağda adamlar İslam'a girmekten çekinýärdiler. Sebäbi kapyrlar olara böwet bolýardylar, eziyet berýärdiler. İslam'ı kabul edenleri hem döndürmek üçin tagalla edýärdiler. İman getirip ýaxşy işleri edýänleriň ve özlerinin Perwerdigary tarapyndan gelen hak wahy bolan ve Muhammed Aleyhissalatu vesselam indirilen Kur'an'a inananlaryň bolsa elbetliklerini örtüp bağışlap ýagdaýlaryny işlerini oň etdi. Munyň sebäbi kafirlaryň batyla tabim bolup iman getirenleriň bolsa özleriniň Perwerdigaryň tarapyndan gelen hakka Kur'an'a tabin bolmaklarydyr. Ýine Allah insanlara olaryň misallaryny şeýdik getirýär. Siz söwüşde inkar edenler bilen yüzbeýüz bolanyňyzda dissini olaryň boýunlaryny urun, koparyn. Olary mazaly ýeňşe sedewar edenlerden soň olary ýesir alyp mäkämdan söwüşden soň olary isle rehim etip goýberin, isle de fidye tölek hakyny alyp goýberin. Söwüş tä ýükleriň kynçylyklaryny goýýança, söwüş gutarýança şeýle edin. Eger Allah islesedi, siz üçin olardan aralyp olara jeza bererdi. Emma ol sizi bir-biriniz bilen synamak üçin söwüşmegi emir edýär. Allah'ın ýoluna öldürilenleriň eden işlerini Allah hiç haçan pulca çıkarmaz. Allah olary dogry ýola gönükdirer ve olaryň ýagdaýlaryny oň eder. Olary tarif eden cennetine salar. Ey iman getirenler! Eger siz Allah'ın dinine kömek berseňiz, ol hem size kömek berer. Hak ýolda sizin aýaklaryňyzy taýdyrman, mähkem saklar. İnkar edýänlere helakçylyk bolsun. Allah olaryň eden işlerini puja çıkarar. Munyň sebäbi olar Allah'ın indiren emirlerini halamadylar. Allah hem olaryň ehli işlerini puja çıkardy. Olar yer yüzüne aylanyp özlerinden öň ýaşap geçenleriň anky netijeleri nähili boldy görmeýärlermike? Allah olaryň köklerini gyrandyr. Kapyrlar üçin hem munyň kimin azaplary bardyr. Bu takyk Allah'ın iman getirenleriň gorukçysydygyny sebäplidir. Kapyrlaryň bolsa gorukçysy ýokdur. Takyk Allah iman getirip ýaxşy işler edýänleri aşağının deryalar akyan cennetlere yerleştirir. Kapırlar olsa lezzetlerini bu dünyada alırlar ve olar hayvanların işleri ýaly iyip gezip yörerler. Olaryň meskeni dozak odu olur. Ey Muhammed Aleyhissalatu vesselam, halky seni kovup çıkaran Mekke şäheriniň halkyny hem has güýçli ve gujurly bolan niçeme şäherleriň halklary bardy. Biz olary helak etdik ve olara kömekçi hem ýokdur. Biz öz Perwerdigarynyň äşkär delili bolan kişi heýde eden elbetli işleri özüne bezemen görkezilen özlerini hay-höveslerine tabin bolan kişiler ýaly bolarmy? Allah'dan gorkan takwalara wada berilen cennetin misaly şeýledir. Ol ýerde durky ütkemeýän suwly deryalar, tagamy ütkemeýän süýtli deryalar, içenlere lezzet berýän mey şerbetli deryalar ve süzülen arasy ve datly baldan deryalar bardyr. Olary ol ýerde türlü görnüş miweler bilen özleriniň Perwerdigarynyň gelen ýalkaw bardyr. Heýde bu nygmata gowşanlar, otda ebedilik galyp bagyrlaryny para etjek gaýnak suwdan içirilen kişiler ýaly bolarmy? Olardan seni dinlemäge gelenleri hem bardyr. Emma olar senin ýanyňdan çykanlarynda ýaňsylamak üçin ilmden pay berilenlere ve seni dinleyenlere ol ýany size näme diýerler. Ine olar Allah'ın kalplaryny möhürlän ve öz hay-höveslerine tabin bolan kişilerdir. Dogry ýola girenleriň bolsa Allah dogry ýolda tutan ýerliligini hasta artdyrýar ve olara takwalyklarynyň sylagyny berer. Biz olar meger kıyamatyň özlerini duýdansyz gelmegine garşýarlarmy? Eýýäm onuň alamatlary geldi. Olar henis hem ibrat almaýarlar. Emma kıyamat gelip ýeten soň olaryň ýatlamaklary, ibrat atmaklary näme yarar? Ibrat almaklary näme yarar?
Bes, sen Allah'dan başka ibadete layık Hudaý ýokdugyny takyk bilik goý. Sen öz günäň hemde mümin erkeklerin ve mümin aýallaryň günäleri üçin Allah'dan ýalkaw dile. Allah sizin bu dünýäde gezip aýlanýan ýeriňizi de, ahiretde hem baryp durjak ýeriňizi de gowy bilýändir. İman getirenler, käşke söweş barada bir süre indirilsedi diýerler. Emma höküme açyk bir süre indirilip, onun içinde hem söweş emri az olsa, ýüreklerine hassalyk bolanlaryň sana ölümden ýaňa bihuş bolan kişini seredişi ýaly aňalyp seredýändiklerini görersin. Olaryň başyna has hem beteri ölüm bolsun. Olaryň etmeli işi tabin bolmak we ýaxşy söz sözlemekdir. İş çynlykaylaşan mahaly olar Allah beren sözlerine dursalardy, elbette özleri üçin has haýyrly bolardy. Ey münafıklar! Eger işler sizin ihtiýaryňyz berilse, onda siz yer ýüzünde pisat, bulagoýlyk çykaryp, garyndaşlyk gatnaşyklaryňyzy kesjekdiňiz şeýlemi? Ine bular Allah'ın näletläp, gulaklaryny ker, gözlerini kör eden kişilerdir. Olar Kur'an hakda pikir etmeýärlermi? Ýa-da olaryň kalplarynyň üstünde gulplary barmy? Takyk özlerini dogry ýol belli bolandan soň ýene-de iýlerini öwürlüp dinden çykanlara şeytan bu elbet işleri olara gözel etip görkezdi we olary uzun arzu hyýallara gumrah etdi. Sebäbi hem olar Allah'ın inderen zadyny halamaýanlara biz käbir işlerde size tabin boljak diýipdiler. Emma Allah olaryň sırlaryny bilýändir. Olar dünýäde käbir hilelerdir, mekirlikler eden soňlar perişteler olaryň ýüzlerine we arkalaryna orup janlaryny alan wagtlary bes ýagdaýlary nähili bolar. Sebäbi olar Allah'ın gazabyna sebäp bolan zatlara tabin boldular. Onu razyçylygyny kazanjak zatlary bolsa halamadylar. Bes Allah olaryň ähli işlerini puja çykardy. Ýa-da ýüreklerine hassalyk ikiyüzlük bolanlar Allah özleriniň müminlere garşy beslän kinelerini, düşmançylyklaryny ýüze çykarmaz etdilermi? Biz eger islesedik, olar ikiyüzlüleri sana ýeken görkezerdik. Sen hem olary ýüzlerinden tanardın. Hatda sen olary söz ähemlerinden hökmän tanardın. Allah sizin ähli işlerinizi bilýändir. Kasam bolsun, biz sizin içinizden Allah'ın ýolunda söweşenleri we kynçylyklara sabır edenleri tanap, ýüze çykarýançak, hem de sizin habarlarynyň ýagdaýyny anyklaýançak sizi synak ederiz. Takyk haky inkar edip insanlary Allah'ın ýoluna sowýanlar we özlerine dogry ýol, dogry belli bolan soň peýgambere garşy çykanlar. Allah hiç haçan hiç şeýle ziyan etip bilmezler. Allah olaryň işlerini puja çykarar. Ve iman getirenler Allah ve peýgambere tabin bolun. Eden amallaryňyzy puja çykarmaň. Takyk haky inkar edip insanlary hem Allah'ın ýolundan sowýanlary, soň hem kafir bolup ölenleri Allah olary hiç haçan bagyşlamaz. Şonuň üçin hem siz rüstem güýçli wagtyňyz gowşamaň ve kafirleri yaraşyga çağırmaň. Allah sizin ýanyňyzdadyr ve ol hiç haçan sizin amallaryňyzy kemeltmez. Takyk dünýä ýaşaýşy diňe oýundan we biderek güýmejiden ibaretdir. Eger siz iman getirip haram işlerden daş durup takwa bolsaňyz, Allah size sylaklaryňyzy berer. Hem de sizin ähli emlaklarınızı hayır sahavat etmenizi islemez. Eger sizden olaryň hemmesini hayır sahavat etmegini isläp sizi kyn ýagdaýa salsady, siz husytlyk ederdiňiz we Allah sizin ähli kinelerinizi ýüze çykarardy. Ine siz Allah'ın ýoluna hayır sahavat etmege çağırylýarsyňyz. Sizin içinizden käbir gyskançlyk edýänler bar. Kim gyskanç bolsa, oldyň öz ýanyna gyskançdyr. Allah baýdyr, hiç sada mätäç däldir. Siz bolsa garypsyňyz. Eger siz onuň ýolundan ýüz öwürseňiz, o sizin ýeriňize başga bir kowum millet getirir. Olar bolsa sizin ýaly bolmazlar. Sadakallahul azim.
İnşallah Kur'an-ı Kerim'in 48. suresi Fetih suresini devam ediyoruz. Ezileşler, Fetih suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 29 ayattan ibarettir. Fetih sözü yeniş manasını anlatıyor. Bu sürede yeniş ve üstünlük barada görün gozgolyanlyk için ol bu ad bilen adlandırılıpdyr. Sürede münafıkların hal hareketleri, musulmanlara vaada verilen yenişler ve onların häsiýetleri barada görün verilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, taqi biz sana aşkar ulu yenişin yolunu açtık. Düşündürüşi, bu yeniş Hudeybiye ılalaşıgıdır. İslam tarihinde bu ılalaşık Mekke'nin eğlenmegine ve Müslümanların ondan sonra gelen üstünlüklerini alıp baran en ulu yeniş hükmüne häsiýetlendirilýär. Allah bu yenişi senin öten ve gelecekki ähli günahlarını bağışlamak, sana öz nimetin dolu nesip etmek hem de seni doğru yola göndermek için müyesser eder. Şeyle de Allah sana ulu bir yeniş bilen goldaw bermek istedi. İmanlarının hasta artmak için müminlerin kalplerine imanları bilen aramlık indiren oldur. Asmanların ve yerin koşunları Allah'ın kıdır. Allah ehli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Buların hemmesi mümin erkekleri ve mümin ayarları aşağının deryalar akyan cennetlere, o yerde ebedi kalmak hem de onları elbetliklerini örtmek içindir. Bu Allah'ın yanında ulu bir üstünlüktür. Şeyle de bulur. Allah haktaki fikirleri, elbet fikir bolan münafık erkeklere ve münafık ayarlara, Allah şärik koşan erkeklere ve Allah şärik koşan ayarlara azap vermek içindir. Musulmanlar için arzu eden elbetlik kırtavı onların başına olsun. Allah onlara gazap edip onları näletlendir. Hem de onlara dozaky taýarlandyr. Ol varıljak nähil elbet yerdir. Asmanların ve yerin koşunları Asmanın ve yerin koşunları Allah'ın kıdır. Allah kudreti güçlüdür, hikmet eýesidir. Taqi biz seni şaýat, buşlayıcı ve duydurucu edip iyi verdik. Ey müminler! Biz peygamberi sizin Allah ve onun ilçisine iman getirmeniz, ona goldaw bermeniz, ona sylyk hormat goýmanyz ve ertir akşam Allah'ın tesbih etmeniz için peygamberi verdik. Taqi sana söz ahd berenler aslında Allah söz ikrar berendirler. Allah'ın eli kudreti olaryň ahd edenlerinin ellerinin güýçlerinin ýokasyndadyr. Kim öz beren sözünde dänse, taqi ol öz garşysyna däner. Emma kim Allah beren sözüne vepaly bolsa, Allah ona uly sylagy berer. Düşündürüşi, Hicri senesinin 6. milady 627. ýylyna Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam umra hajyny berja etmek üçin ýanyna 1400 sahabany alyp Medine'den Mekke tarap ýola düşýär. Şonu Mekkeli kapyrlar musulmanlaryň Mekke girmelerine garşy çykýarlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudeybiye diýilen ýere gelip Hazreti Osmany radıyallahu anh'ı özlerinin söwüşmäge gelmendiklerini bildirmek için Mekke'ye ilçe edip ýiberýär. Mekkeliler Hazreti Osmany goýbermän saklanlarında Peygamberimiz bir ağacın aşağına sahabalardan eger Osman öldürülen bolsa özlerini hem bu uğurda öldürseler de söwüşjekdikleri barada söz bermeklerini isläp olardan ähdi peýman alýar. Bedewilerden çarwa araplaryň söwüşe gitmän izdi galanlary sana biz mal mülkümüz ve maşgalamyz gaýgalada boldy. Ve sen bizim için Allah'dan ýalkaw dile diýerler. Aslında olar dilleri bilen yüreklerini bolmadyk zada diýerler. Sen olara eger elbette Allah size zefer yetirmek istese ýa-da size bir peýda bermek istese sizi ondan goramagy kimin güýji ýeter diýip aýt. Allah sizin edýän ähli işlerinizden habardardyr. Ey münafıklar! Aslında siz peygamber ve müminler hiç haçan iyidini, maşgalarına gaýdyp gelmez diýip pikir etdiňiz. Bu ýagdaý ve boş arzu sizin yüreklerinizi bezedi, hoş göründü. Siz elbet güman ettiňiz
ve helakçilige uçuran kowum boldunuz. Kim Allah ve onun ilçisine iman getirmese, bilip koysun taqiq, biz kapırlar için alavly ot tayarladık. Asmanların ve yerin mülkü hükmü revanlığı Allah'ın kıdır. Ol isyanının günahsini geçer, isyanına hem azap, ceza verer. Elbette Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Siz olcaları almağa gideninizde söveşe katnaşman izde galanlar ruhsat da olsa biz hem sizin izinize düşecek didiler. Şeydip olar Allah'ın sözünü hükmünü ütkötmek isteýärler. Sen olara siz hiç kaçan bizim izimize düşüp bilmersiniz. Sebebi siz hakda Allah bunu ön aydıp koyupdy deyip ayt. Sen beýle diýsen olar ýok. Siz bize görüpçilik edýärsiniz diýerler. Ýok, olaryň içinde muňa düşünýänler ören azdır. Köpsi düşünmezler. Sen ol söwüşe gatnaşman, izde galan çarbalara siz tez wagtda ören güýçli we ýowuz söwüşçiň bir kowuma garşy söwüşe çağırlarsınız. Ya siz olara garşy soňuna çelli söwüşersiniz, ýa-da olar uruşsuz musulman bolarlar. Eger siz bu gezek emre tabyn bolsaňyz, Allah size ajaýyp sylag berer. Emma siz mundan öň hem ýüz öwürseňiz, öwüşüňiz ýaly ýene-de ýüz öwürüp söwüşden gaçsaňyz, size jebir jepaly azap bilen ceza bereriz diýip aýt. Söwüşden galmakda köre günah ýokdur, aksaga günah ýokdur, hassa ýatana hem günah ýokdur. Kim Allah we onuň ilçisine tabyn bolsa, Allah ony aşagynyň derýalar akýan cennetlere salar. Kim tabynlykdan ýüz öwürse, oňa hem jebir jepaly azap berer. Elbette Allah Hudeybiye'de agacın aşağına sana ikrar, ehdi peyman veren müminlerden razı bolandır. Biz Allah onların kalplarına ihlasy bilýändiги üçin olara aramlyk indirdi. Olary tez wagtda amala aşjak ýeňiş ve kazanjak köp oljalary bilen sylaglady. Elbette Allah gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Düşündirişi bu ehdi peyman Hudeybiye'de semire diyen ağacın aşağına bolup geçýär. Muňa Rızwan biýaty, razyçylyk ikrary ähdi diýilen at galýar. Bu ýerde 1400 sany sahaba Qurayşlylar bilen soňuna çeli söwüşjekdikleri barada karara gelýärler we Peýgamber aleyhissalama kömek etjekdikleri barada söz berýärler. Allah size ýene-de köp miktarda olja aljaňyzy wada berdi. Bulardan häzir size şulary berdi we möminlere bir alamat bolmagy hem de sizi dogry ýola gönükdirmek üçin insanlaryň elleriniň ize eziyetlerini sizden ayırdy. Size heniz takdir edilmedik, berilmedik. Başka oljalar hem bardır. Allah olary kurşap alındır, bilýändir. Taqiq Allah'ın ehli zada güýji ýetýändir. Eger Mekkeli kapırlar sizin bilen söwüşselerdi, elbette olar izlerini öwürlüp gaçardylar. Soň hem özlerini dost we kömekçi tapyp bilmezdiler. Bu Allah'ın öňden bäri dowam edip gelýän kanunundur. Allah'ın kanununda hiç ýyl ütköçüklik tapyp bilmersin. Ol Allah size Mekke'nin içinde olara kapırlara karşı yeňiş berenden soň olaryň ellerini sizden, sizin ellerinizi hem olardan çekti. Allah sizin edýän ähli işlerinizi görýändir. Olar inkar eden ve sizin meclisinizde ve sizin Mescid-i Haramı Kabe ziyaret etmenize hem de Kurbanlaryň barmaly ýerlerine ýetmegine päskel bolup saklanlardır. Eger siz ol ýerde Mekke'de tanımayan kafir erkek ve ayal müminlerinizi bilmezden depelesediňiz, günah gazanardyňyz. Bu sebäple hem siz uly gynança ökünje galardyňyz. Allah muny bilýändigi üçin sizin Mekke'ye girmenize ruhsat vermedi. Bu Allah'ın islanini, rahmetine salmagy üçindir. Eger olar Mekke'däki musulmanlar ve kapırlar bir-birlerinden ayrı ýaşaýan bolsalardy, elbette olardan inkar edenlere ýowuz azap bilen azap bererdik. Kapırlar öz kalplarına kahar gazaply öýke kinäni İslamdan öňki nadanlyk öýke kinäni ornaşdyrdylar. Allah hem öz ilçisinin ve müminlerin kaplarına
özünün aramlığını indirdi, ornaştırdı. Onların yüreklerine takvalık sözünün manysinin ornaşmagyna himayet etdi. Olar bu söze en hakly hem de münasip kişilerdi. Allah ehli zady bilýändir. Elbette Allah öz ilçisinin düşini doğru çıkardı. Allah halasa siz hökmen armanlyk içinde hac ibadet üçin saçlarınızı sıyırdyryp ve gys kıldyp korkusuz salamatlyk bilen Mescidi Harama Kâbe hökmen girersiniz. Allah sizin bilmeýän zadyňyzy bilýändir. Bes o sizi bu ýeňişden öň ýakyn bir ýeňiş berdi. Öz ilçisini ähli dinlerden üstün etmek üçin dogry ýol we hak din bilen iýeren oldur. Şaýat hökmünde Allah yeterliklidir. Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah'ın ilçisidir. Onun yanındaky müminler bolsa kapırlara ýowuz, öz arlaryna bolsa bir-birlerine rehimdirler. Sen olaryň Allah'ın fazly keremini we razylygyny isläp rükû we secde edendiklerini görersin. Olaryň yüzlerine, manaýlaryna secde izinden galan alamat nişan bardır. Bu olaryň Tevratdaky beýan edilen aýratynlyklarydyr. Olaryň İncildäki beýan edilen aýratynlyklary bolsa göwürip, gitdigiçe güýçlenip ýognaýan we öz gövresine dayanýan bir erkin ösümlik misalydyr. Bu ekin daýhanlaryň göwnüne yarandyr. Bu Allah'ın şeyidir. Şu ekin ýaly musulmanlary köpeldip güýçlendirmek bilen kapırların has hem gaharyny getirmek üçindir. Allah iman getirip ýaxşy işleri edýänlere ýalkaw hem de ulysylyk wada berýär. Sadakallahul azim. Fetih suresini okuduk eýildeşler. Dem nesip bolsa Kur'an-ı Kerim'in 49. suresi Hucurat suresini okuyas. Hucurat suresi Medine'de inen sürelerden bolup 10-18 ayetden ibaretdir. Sürenin adı bolan otawlar diýen manyny anlayan Hucurat sözü 4-nji ayetde hazırlýar. Bu sürede musulmanlaryň peýgambere ve biri-birilerine nähili gatnaşykda bolmazlyklar baradaky edep ahlak kadalary hakda edilýär. Elhamdülillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın adı bilen. Ey iman getirenler! Allah'ın ve onun ilçisinin öňüne geçmeyen, Allah'ın ve Peygamberin hükümlerinin daşından hüküm çıkarma. Allah'dan korkun. Taƙi Allah ehli zat eşidýändir, bilýändir. Ey iman getirenler! Seslerinizi Peygamberin sesinden ýokary gataltmaň. Öz aranızda bir-biriniz bilen gıygyryp gürleşýän ýaly oňa Peygamber aleyhissalamy gıygyryp gürlemäň. Eger gıygyryp ýüzlenseňiz, eden amallaryňyz puja çykar. Siz hem ony duýman galarsyňyz. Allah'ın ilçisinin ýanynda seslerini ýuwaşadanlar, ýene olar Allah'ın yüreklerine takwalyk üçin sine geden kişilerdir. Olara ýalkaw ve ulysylyk bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, taƙi senin otağların öyün arkasından sana seslenenlerin köpsi edýän işlerini akıl yetirmeyen kişilerdir. Eger olar sen ýanlaryndan çykýançaň sabır etselerdi, elbette özleri üçin hayırlı olurdu. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey müminler, bilip koyun. Taƙi sizin aranızda Allah'ın ilçisi var. Eger ol köp işte, meselede size tabin bolsady, siz kıyınçılığa sezawar bolardınız. Emma Allah size imanı söýdirdi, hem de onu yüreklerinizde hasta gözelleştirdi. Size küpürü, pasıklığı ve asylygy, hakka tabinsizligi ýigrendirdi. Yine bu hili häsiýetdäkiler olar dogry ýoldaklaryň hut özleridir. Bu Allah tarafından bir fazlı kerem ve nigmatdır. Allah ehli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Eger müminlerden iki tapar biri-birleri bilen söwüşse, bes siz olaryň arasyny düzedin. Eger olaryň biri beýlekisine hüjüm etse, ol hüjüm edenler bilen ta Allah'ın emrine dönýänçeler siz hem söwüşin. Eger Allah'ın emrine dönseler,
Olaryň arasyny adalat bilen düzedin. Adalatly bolun. Taky Allah adalatly bolanlary söýýändir. Taky möminler biri-birleri bilen dogandyrlar. Siz öz doganlaryňyzyň arasyny düzedin. Merhemet edilmeňiz üçin Allahdan gorkun. Ey iman getirenler, sizden hiç bir topar, beýleki bir topary ýaňsylamasyn. Belki ýaňsylanýan topar ýaňsylaýanlardan has haýyrlydyr. Aýallar hem başga aýallary ýaňsylamasynlar. Belki ýaňsylanýan aýallar ýaňsylaýanlardan has haýyrlydyr. Özleriniz bir-birlerinizi ýazgyrmaň. Bir-birinize erwet lakamlar dakmaň. İman getirenden soň erwet at takmak nähil erwetdir. Kim tawba etmese olar zalymlaryň hut özleridir. Ey iman getirenler, güman etmekden ören habardar bolun. Sebäbi edilen käbir gümanlar günädir. Bir-biriniziň kemçiligini gözlemän we gıýbatyny etmän. Sizin biriniz öz ölen doganynyň etini iýmegi halarmy? Elbetde muny ýigrenersiniz. Allahdan gorkun. Taky Allah tawbalary kabul edýändir, rekim şefaatlydyr. Ey insanlar, biz sizi bir erkekden ve bir ayaldan yarattık. Bir-birlerinizi tanımaňyz üçin sizi milletlere ve tire tayfalara böldük. Sizin Allah'ın ýanynda iň hormatlyňyz has takwa bolanyňyzdyr. Taky Allah ähli zady bilýändir, ähli zatdan habardardyr. Çarwalar, biz iman getirdik diýdiler. Olara siz iman getirmediňiz, siz boyun bolduk diýin diýip aýt. Henis iman sizin kalplarınıza ornaşmadı. Eger siz Allah ve onun ilgisine iman getirseňiz, Allah sizin amallarınızdan, sevaplarınızdan hiç sady kemeltmez. Taky Allah bağışlayıcıdır, rekim şefaatlydyr. Taky hakiki müminler Allah ve onun ilgisine iman getiren soň imanlaryny hiç hili şek şüphe düşmezden Allah'ın ýoluny emlärtleri ve canlary bilen söwüşen kişilerdir. Onlar doğruçullaryň özleridir. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara siz inni Allah öz dininizi öwredýärsiňizmi diýip aýt. Allah asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlary bilýändir. Allah ähli zady bilýändir. Olar İslamy kabul edendikleri üçin sana minnet edýärler. Olara musulman bolandygyňyz üçin maňa minnet etmäň. Eger siz dogruçul bolsaňyz, bilip goýun, sizi imana gönükdirendigi üçin Allah size minnet, merhemet edýändir diýip aýt. Taky Allah asmanlardaky we ýerdäki ähli gaýyp gizli zatlary bilýändir. Allah sizin edýän ähli işlerinizi görýändir. Sadakallahu azim. Ve Kur'an-ı Kerim'in 50. suresi Kaf suresini okuyasın nasip bolsa. Dedi doğanlar, Mehriman Türkmenistanlılar, Kaf suresi Mekke'de inen sürelerden bol 45 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayettaki elifbi harfi olan Kaf harfinden alındı. Bu sürede Allah Teala'nın güç kudretini ve hikmetini görkezýän älemdäki käbir zatlar barada görüň açylýar. Bulary yaradan Allah'ın kıyamet mahşerde insanlar täzeden diriltmäge güýjüniň ýetjekdigi beýan edilýär. Dini inkar edenlere öh käbir milletleriň başyna gelenler ýatlanylýar. Rahman ve Rahim bolan Rahim şehaatli Allah'ın adı bilen. Kaf, keramatly Kur'ana kasam bolsun. Öz aralarından bir duýdurujynyň özlerini dogry ýola salmak üçin gelmegine gen galan kapyrlar, bu gaty gen zat. Biz ölüp toprak bolanymyzdan soň täzeden diýerlersmi? Bu akla gaty uzak ähtimal mümkin däl diýdiler. Biz topragyň olaryň bedenlerinden nämäni kemeldendigini, çüýredendigini bilýäris. Bizim ýanymyzda ähli zady goraýan kitap bardyr. Aslında olar özlerini hakikat gelenine onu yalan hasapladılar. Olar inni bikarar alcırany ýagdaýdadylar. Olar ýokarlarynda asmany seredip bizim ona nädip gorandygymyzy
onu nädip bezändigimizi, onda hiç bir gädigi näsazlygyň ýokdugyny görmeýärlermi? Biz ýeri hem ýazyk goýduk. Ol ýerde deňaňylygyny saklamak üçin bir uly daglar ýerleşdirdik. Ol ýerde durly görnüşdäki ýakymly ösümlikler bitirdik. Bulary Allah ýöneljek her bir bendäniň köňül gözüni açylmagy we ibret bolmagy üçin berja etdik. Biz asmandan bereketli suw indirdik. Onuň bilen bağ-bahçelary we oraljak ekinleri, şahalary biri bilen çyrmaşyp giden uzun boýly hurma agaçlaryny ýetişdirdik. Bendelerimize rızkal vermek üçin ol suw bilen ölü ýeri, topragy, ýaşaýyş berdik. Mazardan çykyş, direliş hem şeýle bolar. Olardan öň Nuh aleyhissalamyň kowmy, res yaranlary, halky, Semud, Ad, Firaun we Lut aleyhissalamyň doganlary hem peýgamberleri yalan hasaplapdylar. Eyke yaranlary, halky bilen Tubbah kowmy hem yalan hasapladylar. Olaryň hemmesi peýgamberlerini yalan hasapladylar. Biz olara azap bermek hak boldy. Biz ölenleri täzeden diriltmekde ejizlik görkezer ýaly ilkinji ýaradyşda ýokdan bar etmekde ejizlik görkezdikmi? Ýok, olar şonda da bu täzeden ýaradylyş, diriliş babatda inanman şek edýärler. Kasam bolsun, yksyk insany biz yaratdyk we nefsiniň oňa näme waswasasy salýandygyny biz gowy bilýäris. Biz oňa jan ýeňse damaryndan hem ýakyndyryz. İnsanyň sagynda we çepinde iki sany belleýiji perişte oturup onuň edýän işlerini belleýändirler, ýazýandyrlar. Onuň insanyň aýdýan ähli sözlerini hökmen ýazýan ýörite bellenlen bir gözekçi perişte bardyr. Ölüm serhoşlugy hakykat bolup gelende soňky deminde oňa bu seniň öňden bäri gatjan zadyň diýdiler. Soň sura tüýdügi üflenir. Inde bu hem wada berilen gündür. Ol gün hem her kim ýanynda elbetligi ýazan bir sürüjüp birem gowlugy ýazan şaýat bilen geler. Allah oňa sen öň mundan gaflatdadyň. Biz seniň gözüň öňünde perdäni açdyk. Biz bugün seniň gözüň ýitidir diýer. Onuň ýanyndaky dosty ýene ýanymyzdaky taýyndyr diýer. İki perişte hem ähli kejir kapyrlary haýry böwet bolany, çäkden aşan münkiri, Allah'ın ýany bilen başgany hem Hudaý tutanyny hemmesini bilerikde doza hoklaň diýler. Kapyryň ýanynaky ýoldaşy şeytan, ey perwerdigarim, onu men azyrmadym, emma ol özü hakdan daşlaşyp azlaşdy diýer. Allah, meniň ýanymda dawalaşmaň, men size öň duýduruş berdim. Meniň ýanymda berilen söz üýtgedilmez. Men gullaryma hiç zalim däldirin diýer. Ol gün dowzaka dolduňmy diýenimizde ol ýok, ýene de barmy diýer. Cennet hem takwalara ýakyn bolar, daşda bolmaz. Olara ine size wada berilen cennet budur. Ol cennet hakka ýönelen, emirleri gorap saklan, berja eden, görmese hem ilmidama Rahmany Allah'dan gorkan hem de Allah'a yönelen bir kalp bilen gelenlere mahsustur. Hani indi salamatlyk bilen oňa cennete girin. Cennete girin. Bu ebedi ýaşaýyşyň başlanýan günündür diýler. Ol ýerde olara isleýän zatlary bardyr. Bizde mundan has artygy hem bardyr. Biz öň tutmakda bulardan has güýçli bolan şäher gezip gaçara deşik gözlän en çemen nesilleri helak etdik. Mundan halas boluş barmy? Taqiq mundan kalby, akly bolan ýa-da şaýat bolup üstünden dinleýän üçin öwüt bardyr. Kasam bolsun, biz asmanlary, ýeri we bu ikisiniň arasyndaky ähli zatlary 6 günde yaratdyk. Bize hiç hili ýadawlyk degmedi. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olaryň aýdýan zatlaryna sabr et. Günüň dogýan we ýaşaýan wagtyndan öň
Perwerdigaryny hamdy sena bilen tesbih et. Gijanyň bir çagyny secdeleriň izinden ony Allahy tesbih et. Çagyrjynyň, Israfylyň ýakyn ýerden seslenjek, sury üflejek gününe gulak sal. Ol gün ähli insanlar hakykat bolan bu sesi doly eşiderler. Bu mazadan çykyş direliş günüdür. Taky biz direldäris, öldürýäris. Gaýdyp geliş bizedir. Ol gün yer ýarylar, insanlar çaltlyk bilen mahşer meýdanyna tarap ylgarlar. Bu mahşere jemlemek bize aňsatdyr. Biz olaryň aýdýan zatlaryny ören gowy bilýäris. Emma sen olary güç ulanyp imana getirjek zabun dälsin. Sen diňe duýdurjy ilçisin. Bes sen meniň duýduruşymdan gorkanlara Kur'an bilen öwüt ber. Sadakallahul azim. Bugün hem eýildeşler Kur'an-ı Kerim'in 46 suresinden Ahkaf, 47 Muhammed, 48 Fetih, 49 Hucurat ve 50 Kaf surelerini okuduk. Ve bu taýdan gelen neticelerden, ayattan, Kur'an-ı Kerim'den Allah'ın bize bildirişine göre Peygamberlerimizden aleyhisselam helak bolan kavimlerden misal getirişýärler. Allah'a iman eden bendelerin yanında hemiş Allah Taala'nın boljakdygyny, düşmana karşı yeňiş kazanjakdyklaryny bize mümin kullara habar berýär. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, iyyake na'budu ve iyyake nestaîn, sıratal mustakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim velezzâlin. Allahümme inne eselike imanen dâime ve eselike kalben haşi ve eselike ilmen nafi ve eselike yakinen sadıka ve eselike dinen kayyime ve eselike afiyete min kulli belek ve eselike temamel afiyek ve eselike demamel afiyek ve eselike şükre afiyek ve eselike nâyen nâz. Rabbena atina fid dunya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Allah'ım ya Rabbim, Türkmenistan'ın halkına, ümmeti Muhammed'ine, adamzadına özün unsap iman veri, iman bilen, azgıydyk bilen, cevizlik bilen zalyma garşy durup, ýurdumyzy awatlalyň, zulmy dünýäde ýok bolmagyna başlangyç bolsun. Amin ya Rabbil alemin. Allahu ekber. Allah Azze Peygamber aleyhissalatu hormatyny kömek et, yardım et halkymyza, hilimize. Sağ bolun eýildeşler. Allah'a emanetsiniz. Özüňize gowy seredin. Ýene de ertir dowam ederiz netip bolsa. Kur'an-ı Kerim'de ola hak tutaryançak. Allah kalbimize Kur'an'ı koysun. Allah kalbimize Kur'an'ı düşüner ýaly. Kalp gözümizin açılışmagy üçin, ağzı bir bolmagymyz üçin, cevis bolmagymyz üçin özi yar ve yaranymyz bolsun. İşlerimizi uğruna getirsin. Karşymyzda zalim bolup çykanlar hem kahry perişan bolsun. Ýurdumyzda diri yetimler, diri yesirler, diri durlar galmasyn, maşgaralar bir-birine gowuşsun. Sağ olun, selamat bolun. Allah'a emanet olun.